Salam, eziz vatandaşlarım. Ben şu gün bir kiçir açık video çekmek istedim. Sebabı, Türkmenistan vatanımız gün günden elden gidiyor. Hiç Türkmenistan'da avray kalmadı. Vatanımızı iki diktator geldi, bütün dünya maskara ettiler. Arasında bu diktatörlerin yaran da var. Vatanı söyleyen, Ayal gizlarımızın üstünden bolor bolosuz video çekip internete goyan bolup özünün eline näme geçe dip oýlyqa ya. ya özün bir awrayl dip pikir edýim ka buny edin haramzadanyň haram uldun ýokdur bir diktatordur zamany geler munyň üçin hem jogabyny berer ýene owanstan türkmen dogullarymyz öküzüň en şahyny ursoň en namysyzlar diýe ýöne biziň şu iki diktatoryň hem diýse şol so ýalaqlarynyň hiç el ennamy däl hiç ýerim sızlana. O ýerde owgan türkmenlerimiz ezilip ölüp tur kelçeli piýada ýörek gelip şeýdip kyn günde duran wagtyny olar oturup oturan ýerine keýip edip şolaryň aglan göz ýaşlaryny olar keýip edýär. Şonuň üçin özümiz agz berip olalyň, watanymyzy gazanalyň. Watany Gadanı versimler bizem sowundan gosulor, divotronlar gözünü açsalar, yardım elini, kömek elini uzatsınlar. Hemmämiz birlikde bolup Türkmenistan watanymyzy ayağa kaldırjak bolup tyşalaşalyň. Halqy berge batyrdyňyz. Haram uly, haramda sen bağıtymyzy yatyrdyňy, haram uly, haramda sen Enelerimizi türme attınız. Loğlulara kahramanlık taktınız. Siz nemi üçün beyli ettiniz. Haram olu haramda sen. Cogap berin siz başlıklar. Bizden haçan geçer ağaçlıklar. Alı dalı geçip dur bu yaşlıklar. Haram olu haramda sen. Vatan ösyer deyip loğlu gürleyer. Yöne halk bütün hisat edilmeýär garipylyk bizden aýrylyp gitmeýär haram uly haramda sen enelerimiz haçan watana döňeňjek haçan gyz çykıp oglan öilenjek biziň zamanamyz haçan oglan joq haram uly haramda sen hormatly vatandaşlar. çağıcıklarımız ene ata mehrına zar olup köşenmesin Türkmenistan vatanımızda. Taşar devlet dekiler yağlı. Bir erkinlikte yaşasın çağıcıklarımız çağılığını yaşasın. Oğanstan Türkmen doğullarımızı da eye çıkalıyın vatanımızı kazanalıyın. Tazi Türkmenistanı kuralıyın. Nirde köşenyen Türkmen malsa Türkmenistan vatanımıza çağıralıyın. Eýe çıkaň, sahib çıkaň. Hoş sağ boluň.